Buzlukların katastrofike çalıp ereýändigini eýýäm hemmeler eşitdi. Öne olaryň nädip ereýändigini eşitdiňizmi? Planeter towalanyň ähli buzluklarynyň 95 göterimi Antarktikada yerleşýär we ol ýerde iň çalyt ýitýär. Gen galdyrjan zat munyň diňe Antarktidanyň gün batar böleginde bolup geçýändigi. Gün ortada bolsa diňe sowuk temperatura hasaby alınýar. Mantıklı sorak ýüze çykýar. Näme üçin Antarktida diňe bir tarapda ereýär? Jogap gatýönekey. Gün batar Antarktidada düýbünden başga geologiýa bar. Uly tektonik ýalňyşlyklar rift zonalary bilen bir-birinden bölünen ýeriň gabygynyň inçe böleklerinden durýar. Bu zonalarda bolsa köp miktarda ýyllyk bölünip çykýar. Mysal üçin Germaniýanyň alymlary we Ingliz Antarktida gözlegleri aýromagnet gözekçilikleriň maglumatlaryny ulanyp, gün batar Antarktidadaky geotermik ýyllyk akymyny kartalaşdyrdylar. Thwaites buzlugynyň aşagynda ýeriň içeglerinden köp miktarda ýyllygyň çykýan ýerini tapdylar. Alımlaryň pikirçe munyň sebäbi buzluk ýeriň gabygynyň has inçe bolan tektonik çukurda yerleşmegi bilen baglanyşyklydyr. Gen zat gün batar Antarktida ýerdäki iň uly vulkan sebetlerinden biridir. Buzyň aşagynda 140-dan gowrak vulkan ýatýar we häzirki wagtda ilmi jemgyýetiň pikir edişinden has işçiň. Rhode Island Üniversitetiniň gözekçiler topary Antarktidadaky Pine Island buzlugynyň çalyt eremeginde täze bir faktor tapdy. Bu buzyň düýbüne gömülen ozal näbelli işçiň vulkanizmiň subutnamasy diňe ýeriň mantiýasyndan gelýän gel izotopynyň ýokary konsentrasiýasy bilen görkezildi. Professor Karen Haywood'un pikirçe gün batar Antarktida ýarşyndan geotermik ýyllyk ummanyň suwuny gyzdyrýar. Bu bolsa öz gezeginde buz gatlagynyň eremeginiň tizlenmegine getirýär. Şeýlelik bilen vulkanlardan geotermik ýyllyk global ýyllyk däl-de Antarktidanyň buz gatlagynyň çalyp eremegine goşant goşýar. Ýöne näme üçin Antarktidanyň buzynyň aşagynda vulkanlar köp? NASA hünärmenleri munyň sebäbini tapdylar. NASA'nın IceSat we IceBridge kameralarından alınan maglumatlara esaslanyp gün batar Antarktidanyň üstünde ulakan mant erik bar. Bu ýeriň gabygynyň aşagynda ýokarga gelýän we geňeýen gyzyl-gyzgyn magmanyň akyny. Alımlaryň hasaplamalarına göre bu yer Yellowstone supervulkany bilen deň derejede güýçlenýär. Ýyllyk akymy her kvadrat metre 150 milliwatt bolup ýarylýan yerlerde 180'e ýetýär. Bu ýanaşyk Gaia gatlaklaryndan 3 esse köp ýyllylykdyr. Şeýlelik bilen Antarktidadaky buzluklaryň antropogen faktorlar sebäpli däl-de vulkan ýyllygy sebäpli eremeginiň ähli alamatlary. Şol bir wagtyň özünde yer gabygynyň temperaturasy ýokarlanýar we territoriýanyň käbir bölekleri atdan daşary ýokarlanýar. Ilmi jemgyýet näme üçin bu hadisalaryň arasyndaky baglanyşygy äsgermezlik edýär. Şeýle hem güýçli buzyň eremegi planetanyň başga bir böleginde Grenlandiýada bolup geçýär. 2020-nji ýylyň oktýabr aýynda geçirilen gözlegiler Grenlandiýanyň buzynyň soňky 12 000 ýylda öňküsinden has çalyt ereýändigini görkezdi. Diňe 2019-njy ýylda Grenlandiýanyň buz kagyzy tarykda iň köp buz ýitirdi. 600 milliard tonna. Şeýle hem ulakan kölleriň aslynda 1,5 kilometr galynlykdaky buzlugyň üstünde peýda bolmagan galdyrçydyr. Şu günkü güneçenli Grenlandiýanyň 6 töweregi ýerasty kölüne eýýän bilýäs. Daş töweregindäki buzyň temperaturasy -28 gradus töweregi ýene bu köller doňmaýar. Näme üçin? Bu soraga jogap tapmak üçin alymlaryň bir näçe gözlek topary birleşdi. Grenlandiýanyň aşagynda edil Antarktidada bolşýaly mant erikligiň bardygyny bildiler. İçegelerinden gelýän geotermik akymlar ýerasty kölleriň emele gelmegine we buzluklaryň eremegine sebäp bolýar. Gravitasiýa gözlegini ulanyp Professor Ralph von Fressen ýol başçylygyndaky Amerikan alymlaryň tapary Grenlandiýanyň gabygynyň galynlygyna baha berdiler. Adanyň demir gazyk böleginde buzlaryň işçiň eremegi, gabygyň has inçe bolma we mantiýanyň köpelmegi sebäpli geometrik akymyň ýokarlandyrmagy ýüze çykypdyr. Seismik tomografiya maglumatlaryny ulanyp
Schmidt Yer Fizika Institutunyň Dersara toparynyň alymlary magma akymyň ýadrosynyň merkezinden Grenlandiýanyň merkez böleginiň aşagandaky ýeriň ýüzüne çykýandygyny gördi. Buz asty kölleriniň iň köp ýerleşen ýeri. Alımlar bu magma kamerasyna gabat gelen teoretik ýyllyk akymyny hasapladylar we bu ýyllygyň buzyň düýbüni buzyň ereýän ýerini çenlik gyzdyrmak üçin ýeterlikdigini anykladylar. Bu netijeler maşyn öwrenmek tehnologiýasyny ulanyp şoňa meňzeş gözlegler bilen tasdyklandy. Netije, dünýäniň iň uly iki buzluk sebiti bolan Antarktidanyň we Grenlandiýanyň planetanyň içinden gelýän geotermik akymlaryň köpelmegi sebäpli ereýändigi äşkärdir. Ýöne olary güýçlendirýän näme? Manty erkleri milyonlarça ýyldan bäri buzluklaryň aşagynda, ýöne häzirki wagtda olaryň magmasy ýeriň ýüzüne has ýakynlaşýar we ýer gabynyň içinden gyzmagyna sebäp bolýar. Bu özeninde ýeriň içegelerinde adaty bolmadyk hadisalaryň bolup başlaýandygyny görkezýär. Esasy sorak, näme üçin edil häzir takyk bolup geçýär? Jogap ýönekey, her 12.000 ýyldan bir planetar maştabynda siklik ütkemeler. Bozluklaryň eremegi yakın gelecekte yakın wagtda betbagçylyga sebäp boljak hawa hadisalaryň zynjyrynyň diňe bir bölegidir. Häzirki wagtda hawanyň ütkemeginiň hakyky sebäplerini içkin öwrenmek we uly betbagçylygynyň öňüni almak üçin bütün dünýä ulmy jemgyýetini birleşdirmek gaty möhümdir.